Yankıcı olanı İsa atım geliyor. Şuları getirip gidelim tök odilay. Şu qoňşuda işleýän eken, jaýyňa şarnak dükanyna. Yankyny mı? Hawa. Umum nähil olan ona bilemok ýöne daşyndan bir halalja olany men diýen, näçe wagt bäri şuýdy işläpýär. Anaýatňa? Bir hil daşyndan halal olany men diýen. Adamçylyga gowy. Ýöne näme köçeden şeýdip adam çöplep ýörjekmi? Köçeden ýygnamy o goňşa ol. Goňşyny getirýän hemen. İşecek diýse gelsin, teklip ber görşük. Ana geldi. Söhbet sen näme işe diýän? Ştaýda etip berme hyzmatyny etdiň. Näçe aýlyk alýan? Oňşmasa däl agam. Ýökölme etdi. Men işecek mi söhbet ştaýda? Ay. Näçe rektör ýa-da agam. Arkayn mol nerede etmerin söhbet. Nerede etmer? Şu at kıyındana gowy bolar. Şondan kän berbesem az bermer. Ay, boram işletik işläýär. Beýlek näme diýjek? Aýaň artyny ödüm saglarmy aýagam. Bolly düşündim onu. Tanış bol, Murat şu şoň bilen işleşmeli. Bolly. Netip bolsa ertirden başlap aňaryň bilen düşünýänim geliber arkay ilişkilerini berer Murat. Bolýarmy? Nalanam içine ýerden öwrüňe malşantyňla netip bolsa. Bolly. Ýeşimde sürlü bolma. Bolý. Sag bolun agam. Sag bol. Azrak koy. Şeýdilen bir zat goýulýarmy? Näme mölörlük Feredýan? Näçelik aýtdym men sana? Düşüneňokmy sen? Söhbedin bilenler Murat'a muğru yok ya. Şunlara şoň bolşy bolanak. Çağırdan şol men ýanyma. Girsek bolýarmy? Gel an geçin gel. Murat geç oturany. Menlik bolan bolsa gitsem bolýam. Bolýa şirin bar ýöreber. Murat näme bolýar sana? Näme geten ok? Hiç de adam bolan agam. Onu setin näme Murat? Restoranyň içinde ýanganlar. Mehmanlar bara göreňokmy? Ey agam bir hili kendinim oturmadylar şoňa. Näme oturman o? Näme hileýdiň bolşuň? Näme hile Murat? Ödüm ýaly olan. Bir eli ýoko. Onam göwnüme jaý diýip Allah'ımı boldy. Näme basylmedin şo bolýar. Ay edýän de adam bolanok da agam. Edýän zady bolanok diýme gaýdan perdini öwresin o. Orzen ýaly bir kil wer işläp ýören tejribeli adam däl bolşuň nähili o. Sen oly öwretme ýerine perdine gyýgyrýan, föwýän. Olam köpçüligiň içinde näy? Ulluhan olanар o. Göwräňe daýanyp oturma. O nähiligi bilen zok. Köpçülükde bir ýerine gyýgyryp namysyny diýsen adamyň hym bolýar, düşünýärmi sen? Onu Murat sen mara, men birden aýdaýyn. Sen onu hiç de düşünemedin o, sen onu ýankytyp hiç düşünemedin o sen onu. Sen onu diýe garip görýän Murat. Men sen edýän hereketine şeýle düşünýän Murat daşyndan näy. Sen onu ýeşil görýän bir hili. Sen maňa köçeden adam ýagnaýan diýip alan günüm sen maňa şeý diýdin. Sen häziram şeýle pikirde. Garip görýän. Öňe sen gelende nähili Murat. Senem şoň ýallyňa. Hiç de ýok ýerden getirdik. İşledin geldin şutaýda. Şu gaýrat et dost. Indi sen bilen dost fikirleşeýin ne? Garybyň agbaşy ýetse burnu ganar diýleni bolma bolýarmy? Senem gelende hiç kim bolup geledin şutak. Senem şu derece nolun yettin Murat. Ýöne gaýrat et. Niýeden şu derece ýetiripdir diýdirme bolýarmy? İşlesekdiňe adam şekilli işle. Şu altynyň içinde bulama hiç dady. İşlerden gene nokmu? Saklamak Murat.
Ýöne ýanky alşa görkezme. Bağışla. Var onda işim bilen bol. Gelin, geliverin. Berde balkon, Balkon. yukarı hava. Neme mihmanlarınızı bärigen yerleştirip bilýäňiz. İksan monitor we toy arka mihmanlaryny syllap bilýär. Ulu zalymyň ýokardan görnüşi, ullahan 3 sanlyk monitor we bulan bagşymyň durýan ýeri, 600 adama niýetlenen zalymy siz näçe adam toy edýäňiz dogan? Bidenkem şu 600'da bari ver ha? Hä, töweleme. Hökman mayal tüýde adamlyk etmek adyraga daýly geçilik çydaly. Adyrak çykdy ejetine bolýar da şo körpe. İsleseňiz dogan kiçi zalymyňam görkezip bilerim men size. Ýöreňe de gideýil, göräýli. Ýörüm, ýörüm. Näle bolup durşun? Bolýar da şo çydaly. Gürlemede dur. Bula mine ýaşlaň oturýan ýere. Owadan ýerem. Gelingine bu görkezjegmen biziň kiçi zalymyz. Gelingine ýokary galalyň. Geliverin, giýeräýin şta. Görüpçü edip ýörme ho. Hayrat et. Mascara bolmaýdy. O ýerde etmek hökman may körpedir da. Ine bu görýäniňizem 250 adama niýetlenen biziň kiçi zalymyz. Berde de 3 tane monitorumuz var, toy synlap bileriňiz ýaly. Owa. Görşüňiz ýaly toy mekanymyzyň içi gaty odanlar. Hemme zat arasy, hemme zat tämiz. Gowy, bular ýerde toy edip bilsek armanymyz ýok. Isleseňiz men size VIP zalymyzam görkezip bilerin. Onam göräýilmi? Hawa göräýilim. Innem vip zalle çekdi ýa-da şo körpeň toýuny. Nämet bar? Nämet bar şo körpeň bizden ýetgeş. Ediberdi aştaýda 250 adamlyk gülýala. Näme bolýar aýta? Bir özüň ýerler gowy bolsana. Ya bolmasa bizden täden öýlenmeli näme? Tam, ýaly bolup durşun. Bolýa, onda da göräýilim bir. Ýörüň görkedeýin, ýörüň. Bärim 100 adama niýetlenen VIP zalymyz. İçiniň interýerim gaty odanlar. Atowy. Edil bir de var ýüz adamlyk az bolar. Bolýar da ara ýüz adam o. Näme owan çağırjak bolýan bolşuňyz dagyn aýlay. Puluňyz känmi? Puluň bolsa aňaryňyza basmaly. Gören ýerde seçelät bermän. Minyonu görkezäýin. Ýörüm, Beýle ýörüm. ofise geçelim ýörüm. Ediberelle aştaýda gülýala. Dogan size çay, kofe hötürläýin. Ýok, sag bol. Ine berde biziň Hudaý ýol minimumyz 190 manatdan başlaýar. 210 manatdan halat geçdi minimum. Maslahat berip bilerseňiz banketli minimumyzam 260 manatdan başlaýar, 360 manat aralyk. Sizem oňa çelli menülarymyzy görüşdiräýin. Şu banket menü 360 manatlyk şol aňyr başly bolýar şeýlemi? Hawa 360 manatlyk iň aňyr başly gowy minimumyz. Gowsy men bir başym tokanma görä şu 360 manatlyk aňyr Hawa, başly gaty gowşan. näde? Iň gymmat neçe bolýan 360. 260 lygam bolýar ha. Üstüne 100 manat oňa berenden bagşa bereniň oňa däme 260 lygyny alaly ardandy. Galany da bagş tutaly. Siziň maslahatyňyz näme? Menden sorasaňyz 300 manatlygymyzam gaty gowy. 300 manatlyk ha? Hawa. 300 manada baranymdan soň şu 360 manatlygy edenim owerýan. Hawa, olam dogry. Aňarda 60 manat näme bolýar? Bellerdik durmaz. 360'lık has gowy idealny bolar. Onda 360'lygy däýilmi? 600 adam, Hawa. dogry dämi? 360 lygyny edeninden pes nedeli? Biziňki de Hudaý ýol edildi. Beýdip bular ýal toý edilmedi. Körpedir de ardanam bolýar ha. Senki Hudaý ýol edip towlanyň sebäbi ejgim. Aýdaýyn men häle merdora otyrdyň. O wagt elimiz ýokady. Hudaý ýol edip towlanymyzy şükür edýädik. Toý edip. Indi Hudaýa şükür pulumyz bar, dadymyz bar. Körpäňde görjek şular ýal toýy. Bagşyl meselemi? Bagşyl meselede de nähili? Bagşy çagyryp mehmanymyň öňüne wagty goýjak däl, bar pul bagşa berip. Mehmanymyň öňüne üpçün etjek, tutuş. Galanma bagşy çagyrjak. Bagşa pulum ýokmy? DJ çagyrjak. Hawa, dejeyimiz bar özümizde de. Bolu da. Hiç düşünüp bilmedin hellen. Ýadyň 360 manatlygy. Puluňyz kändir de.
Özüňe bir köpük çykarşaň ok, ýene-de gepiň artyp gelýär eýtin. 500 adam Aha. tip belleň, 70 Bolýar, täze bolýar, nasıl? düşündüm, bolýar. Bolýarmy? Mi? Sağ olun. Sağ olun. Näme gerek şey dip toy etmek. Diňeme rahat. Näme ýöne maktar bolup barýaň? Ediler de ardan o körpedir de. Toy men urnaýa. Pul çykarşaň ok. Kömek eden ok. Gepiňem gelmedin. Näme tütkuş? Çağılan Allah'ım, maşgalan Allah'ım. Diňe diýinjal toyda. Näme tütkuş şu körpem? Yüreğim yarılıp barýa da.